Esselamun Aleyküm Türkmen halkım. 11 ayın sultanı orada gelip gitti vatandaşlar. Bu orada ayında tutyan oradalarınız beryan sadakalan Allah deryanında kabul olsun. Vatandaşlar bu orada ay bizim imanlarımızı sine edilen ay imanlarımızı berkleştirilen mukaddes aydır bi. Allah Teala farz ediptir bize. Yöne bizi vatandaşlar dinen çıkarttırlar. Ondan öňe orslar, ondan soň bizim öz haramzadalarymyz nirde bir pislik bolsa da yurdumyza getiripdirler. Adam adamdan bizar, dogan dogandan bizar, goňşu goňşudan bizar, kömek etmekden geçen bir-birini basyşyp, görüplik, alkogolizm, narkomaniýa. Ondan soň din adamyň ýadyna da düşenok. Tutmalydyr diýen düşünjesi bile ýok. Bara o wanyň içinde 2 tane 3 tane adam orada tutýandyr. Vatandaşlar, ine men görüp berdi. Men özüm yurtdaşynda işläpbön. Hudaýa şükür işläpbön. Oglanlar we töweleme tanışlarym, dostlarym, nähil agyr rahmetde geçselerim işläp oradalarny tutýarlar. Goý Allah Taala olam oradalaryny kabul etsin inşallah. Vatandaşlar, gelin bu orada aýynda inşallah her kim öz başardygyna imanyny täminlesin. İmanlarym görnüşli bolanmış. Şular ýaly suýal, dusturu imanlar bar. Falsyk, läwik ýa imanlar bar vatandaş. Pikirleriň sizden haýsy iman saňa degişli. Ondan soň maýyň 20-sine çelli halkyň seti bu haram hökümete ultimatum goýdy. Eger şondan soň olar ýene-de bize garşylyk görkezseler, onda galyň söwüşip almalan bolsa biz taýýar. Ýöne vatandaşlar, siziň düzlenýän gerede durmaň. Men ýagdaýym gowy, men işim ýok, näme etseň şonu diýip, şonu ediň diýmeň. Ýok, sen ýagdaýyň gaty erbet. Sen goşulmanlygyň üçin sen bu dünýäde o dünýäde de jogap berersin. Allah Taala'nın huzuruna baranda sen jogap berersin. Näme üçin goşulmadyň? Näme üçin seniň owadaşyň, garyndaşyň, milletiň kösenip ökätin sesiň çykarmadyň? Näme üçin gerede durdyň, halk bilen bile bolmadyň diýip soraw berilende sen näme jogap berjek? Bolýa sen o dünýäni ala dediň, o sen bu dünýäni ala diýip ýaşapdyň. Bu dünýä kanuny bar ahyryn. Sen milletiň, halkyň kösenip ökät, sen gerede dursun, sen jogap berersiň onu kanunyň öňünde. Ondan soň halkyň garşyna gideliň diýilen ok. Bu haram hökümet, halky ezýän hökümetiň garşyna çykalyň diýilen. Vatandaşlar, gelin agdy berilen şeliň. Wagty ýetip gelýär inşallah. Eger biz bir zatlar etmesek, onda biziň hakykatdan vatanymyza, melimizden gitdi, imanymyza, melimizden gidýär.